Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşda waqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda paýtagtymyzyň Bagtyarly tarapynyň şäherine ýerleşen Köülüň kenaryna gurulan Deň jaşdymyna degişli desgalar toplumynyň açylyş dabarasy boldy. Şeýlelikde häzirki talaplaryna hem amatlyk derejelerini, hyzmatyň ýokary ülümlerine laýyk gelýän täze deň jaşdymyny ilkinji mehmanlary kabul edip işe başlady. Hormatly adamlar, biz şuun gözel paýtagtymyň Aşgabatyň Demirgazyňda ýerleşen Köülüň kenaryna gurulan Deň jaş toplumyň açylyş dabarasyna gatnaşýar. Bir köýli birini altynlarmak barada karara geldik. Tüňbiçiňe ýaly garaşly ýolumyzda adam jemgyýetiň hem döwletiň iň ýokary gymmatlygy azaplanýar. Şoň orada raýatymyzyň saglagyny berkidip, deň jaş şertlerini hem golunurma goluna iýildir hem alada edýär. Täze şifahanalary, sağlyş hem deň jaş merkezlerini urup ulanmaga da berýär. Ýurdumyzda daşky gurşawy goramak, ekologiýa ýagdaýyny hem sagdanlaşdyrmak goýunça hem köp işler amala aşdyrýar. Eden zorluklar. Bağ hem bostanlığa olup tiýatymyz ýyl-ýylan gözelleşýär. Aşgabat şäheriniň ýakynynda beda oturan Köülüň kenarynda döwrap deň jaş zorlugyny döretmek biz göz öňünde tutduk. Gysga wagtyň içinde bu ýerde köp işler hem amala aşyrly bolar, tutumly işler diňe başlanmazydyr. Sebäbi bilinen işler hem dolu ýerine ýetirlenden soň we ýerin Aşgabatyň hem de onuň hem mehmanlaryň iň gelmedimli söýgüli mekanyň hem öwürjekdigine berk ananya. Hormatly adamlar, bir Köülüň kenaryna şäher milatynyň mehmanlaryň şeýlem çağaryň talaba laýyk deň jalmak üçin ähli şertler döredilmeli. Jemgyýetçilik uluglaryň hem ýygyderli gatnamlary ýoly goýulmalylar. Fewda jemgyýetçilik iýmiti karhanalaryň saglyk nökatlaryň hem sport meýdançalaryň hem işe talaba laýyk hem gurulmalylar. Arataçylyk sanitariýa taraplary berza hem edilmeliler. Hormatly adamlar, men bir täze deň jaş toplumyň işgärlerine de halkymyň hem saglygyny berkitmek, deň jaşyny hem talaba laýyk guramak goýunça alyp barjak işlerine de hem üstünlükleri arz edýär. Hormatly adamlar, ýa-da bolsa bir köýli altyn köýli altynlarmak barada hem kararada gol çekjek mutlaýar. Soňra hormatly prezidentime de bükün jogy mundan meýlekde awadanlaşdyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmekde edilmeli işler barada hatabat bermek üçin ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyýewa söz berdi. Vice-premier Köülüň ýakynynda Aşgabat şäher häkimligine, tiragat we gurulşyk toplumyna, Newtga toplumyna hem de hukuk goraýjy idaralara desgalary gurmak üçin ýer bölekleriniň berilenligi barada hatabat berdi. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça bu ýerde awadanlaşdyryş işleri ýaýwanlandyryldy. Tuğ düşülýän zoluk awadanlaşdyrylýar. Deň jaş zorlugyna barýan ýollar tertibe salinýar. Ýanyşyk çäklerde arasaçylyk işler geçirilýär. Şäheriň ýaşaýjylarynyň deň jalmagy hem de çağalaryň wagtlaryny gyzykly we peýdary geçirmekler üçin niýetlenilen desgalaryň birinji tapgyrynyň gurulşygyna hormatly prezidentimiz 28-nji maýda bu ýere amala aşan iş taparynyň başlygyna badalga berdi. Ýa-da wagtda çağalar üçin sport meýdançalarynyň, deň jaş otoglarynyň, taýlyk we gözegçilik nokatlarynyň, adyk hem de beýleki dukanlaryň, işgärler üçin ýaşaýyş otoglarynyň, tiýil kömek ulogy hem de dürli görnüşli awtologlar üçin awtoduralganyň we kömekçi desgalaryň ýene bir näçesiniň gurulşyk işleri dol tamamlandy. Şeýleken vice-premier hormatly prezidentimizden taýýarlanan taslamalaryň durumça geçirilmegine we olarda görkezýän desgalaryň gurulşyklaryny şu ýylyň sentýabr aýyna başlamagy ruhsat bermegi haýyş etdi.
Bildiňçäli şu ýylyň sentýabr aýynda paýtagtymyzda ösdürmegiň 16-njy tapgyrynyň gurulşyklary dol tamamlanýar. Şondan soň bu ýerde gurulşyk işleriniň ýaýbanlandyrylmagy güdümletdirýär. Hormatly prezidentime teklipleri umuman maqullap, ýurdumyzyň gurulşyk we binagarlyk ministrine bir ýerde görkezýän taslamalary köpçülikden habar berişlerine giňden wagt etmegi tapşyryp, bir ýerde amala aşyrylýan gurulşyklary paýtagtymda ösdürmegiň 17-nji tapgyr diýip atlandyrmagyň maksady laýyk boljakdygyny bellädi. Şunun bilen birlikde hormatly prezidentimiz degişli taslamalary taýýarlamak bilen baglanyşly meselelere ünsüçekdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz din jarşdyglarynyň duranyş tüzümini kämilleşdirmek maksady bilen bir ýerde müdiriýetiň döredilmeligini we onuň paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrawynyň şagamçasy hökümini resmileşdirilmeligini belledi we bu wagtda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Soňra Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministri Aman Nepezov hatabat bermek bilen köýlüň ekologiýa ýagdaýynyň we onuň suwunyň arasaçlyk derejesiniň kesgitinen kada gabat gelýänini aýdyp, büýük görkezleriň suwuň ýaramlyk derejesiniň ýokarydygyny görkezýänini belledi. Köýlüň kenaryna diň jalýan we taýlygyny berkidýän kiçi ýaşly çağlamyzdan başlap ula adamlaryň ählisine ýerurlyk ýüze çykanyna Saglyk Goraş hyzmatlary ýola goýuldy. Şeýlekem ol bir ýerde lukmançyk nokadynyň döredlenligini, onuň zerur bolan derman hemde Saglyk Goraş maksatly serişdiler bilen doly üpsün edilenini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde tiz kömek awtorynyň hemde tejribeli Saglyk Goraş işgärleriniň nobatçylygy gurnaldy. Köýlüň kenarynaky din jarşdyglaryny din jalmagy we saglygyny berkitmäge esse bildirýän ýerli raýatlara Aşgabat şäheriniň talipler saglyk oýuny daşary ýurtly raýatlary bolsa, paýtagtymyzdaky kelli we boyun ketelleri bejeriş halkara merkezinde lukmançylyk gödäwçiliginden geçirmegiň ýoly goýulanyny barada hatabat berildi. Şeýlekem ministri din jarşdyglarynyň ähli çäginde ýansızlanýyş işleriniň geçirilenini aýtdy we bu ýurda degişli şäherleriň ýygyderli guruljakdygyny belledi. Şeýlekem bir ýerde din jalyanlara ýürüýte kepilnamalaryň berilýänligi we din jarşdyglarynyň girilgileriniň ikisinde İçeri işler ministrligi tarapyndan gurnalan beketlerde lukmançylyk hyzmatlar üçin şertleriň döredlenligi, olarda adamlaryň beden gyzgynlygy ölçülip ýürüýte kepilnama esasynda olara tugu düşmäge ygtyýar berilýänligi aýdyldy. Bildiňçäli kepilnamalar 14 günlük berilýär. Bu ýerde ir saat 9-dan 19-a çenli almak mümkinçiligi üpsedilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bu aradaky ähli maglumatlaryň köpçülikden habar berişlerine, aýratynda gazet jurnallarda giňden beýan edilmeligini belledi. Hemde degişli ýol başlara bir näçe görkezmeler berdi. Ýurdumyzda adamlaryň saglygyny berkitmek, çağlaryň sağlaşykly öýüşini üpsün etmek bilen baglanyşly meseleleriň döwletimiziň hemişilik üns merkezinde taklanýanyny aýdyp, döwlet başlarymyz bu işlerde häzirki zaman usullarynyň we täsir tehnologiýalaryň ulanmalygyny belledi. Altın köýlüň kenaryna döredilýän din jarşdyglaryny saglygyny berkitmäge gelen adamlary degişli lukmançylyk gödäwçiliginden geçirmek meselelerine jogapkärçilikli çemeleşmek babatda hormatly prezidentime anyk taşyklar berdi. Soňra Sewda we daşyk sadaratnaşyklary ministri Gurban Nazarov bir ýerde gurulmagy meýilleşdirilýän Sewda dukanlarynyň işini talablaýyk ýola goýmak, Sewdanyň medeniýetini ýokarlandyrmak we degişli hyzmat işlerini alyp barmak boýunça taýýarlanan maksatnama barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşýaly köýlüň kenaryna din jalyanlar üçin ýola goýulýan Sewda hyzmatlarynyň ýokary derejesiniň üpsün edilmeligini aýdyp, bu gurda häzirki zamanyň özün tejribeleriniň işiň peýda almalygyny belledi we bu wagtda ministre bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Türkmen Awtoryolary agentliginiň ýol başçysy Suhanow altyn köýlüň kenaryna döredilen häzirki zaman din jarşdyglaryny ýolagçy ulaglarynyň gatny ugurlarynyň ýola goýulanyny barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, halkymyza aýratynda Tomuz mewsiminde din jalyanlara ýolagçy ulaglarynyň hyzmatyny ýokary derejede ýola goýmagyň wajypdygyny belläp, bu işlere hemme taraplarny tatda çemeleşilmeligini taşyrdy. Soňra ýurdumyzyň senagatçylar we telekiçiler birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew bir ýerde telekiçileriň alyp barýan gurulşyk işleri, olaryň ýerine ýetirmegi meýilleşdiren hyzmatlaryň görnüşleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, din jarşdyglaryna zerur bolan durmuş maksatly binalaryň we beýleki deskalaryň gurulşyklarynyň ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegi we olaryň belirlenen möhletlerde ulanmagy tapşyrylmagy hemde olarda din jarşy üçin zerur bolan şertleriň döredilmegi möhüm talap bolup durýar diýip belledi. Hemde bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra bilim ministri Gelin ýazyp, bu ýerde din jalmaga esse bildirýänleri Aşgabat şäher bilim müdürliginden degişli resmi namalaryň berilejekdigini aýtdy. Munyň öýdi din jalyanlaryň tanygyny ketgitlemekde, olaryň din jarşdyglaryna bolýan wagtlaryny anyklamakda möhüm hataplanýar.
Döwlet başlarymyz bir çärelerin din jarstolarynyň amumy düzgün namasyna we bir urda bar bolan ýüzün halkara tejribesine laýyk ýagdaýda alınıp barmalygyny öňçekdi. Munyň özi köýlüň kenaryna din jarş mögsüminiň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegine ähmiýetli bolar. Soňra İçeri işler ministri Çakyýew köýlüň çägini we onuň kenar ýakalaryna harat ediş gullugynyň işini ýola goýmak, bir ýerlerde ýanyň howpsuzlygyny we degişli tertip düzgün etmek boýunça işini taýýarlanan maksatnama barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz bir ýerde harat ediş gullugynyň işini talaba laýyk ýola goýmak, tertip düzgün etmek meselelerine jogapkärçilikli we toplumlaryň itaatda çemleşilmeligini belledi. Bular barada aýtmak bilen döwlet başlarymyz Murat Garriýew adynaky Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň Sport we Beden terbiýe institutynyň, Gorunmak ministrliginiň, Harby Deňiz institutynyň we İçeri işler ministrliginiň institutynyň talyplarynyň bir ýerde tejribe geçmekleriň, olaryň ýigderli nowaçylygynyň ýola goýulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy we bu babatda bir näçe anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly bir ýerde kenar howpsuzlygynyň we din jarş howpsuzlygynyň üpsetilmegi, şonlukda jemgyýetçilik tertibine gödöwçilik edýän gullugyň we harat ediş gullugynyň degişli düzümler bilen birlikde işiniň degişli derejede ýola goýulmagy möhüm talap bolup durýar. Bu işleriň ýokary derejede ýerine ýetirilmegine degişli ministrlikleriň ýerlikleri gödöwçiligi amala aşylmalydyr diýip hormat prezidentimiz anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet başlarymyz altyn köýlüň kenaryna döredilen din jarstolarynyň durmuş düzüminiň işini kämilleşdirmek maksady bilen bir ýerde müdiriýetiň döredilýänini aýtdy. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiz altyn köýl din jarstolarynyň müdiriýetiniň ýol başçysynyň wezipesini Süleýmanow bellep, oňa täze wezipede üstünlikleri arzu etdi. Süleýmanow özüne bildirilen anam üçin hormat prezidentimize hoşarlyk bildirip, altyn köýlüň kenaryna döredilen din jarstolarynyň işini talablaýyk guramak ornuna ähli zerur tagallarlaryny gaýgyrmajakdygyna inanyrdy. Döwlet başlarymyz bir ýerde suwun yaramlylyk hemde arasaçylyk derejesi we beýlik görkezleri boýunça barlyk işleriniň ýetigderli alınıp barylmalygyna öňçe çekip, bu ýurda ýürütme maslahatlaryň geçirilip durulmalygyny aýtdy. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly uly toplum az wagtdan itraby öwürler. Ol bolsa altyn itraby diýilip atlanyrylsa maksady laýyk bolar. Soňra hormat prezidentimiz bir ýere ýygnananlara uly üstünlikleri mehriban diýarymyzyň agzybir halkyna asuda, abadan, bagtyar durmuşy tüý sürekden arzu etdi. Toy bagyny kesip, mehriban arkadagymyz altyn köýlü döredilen amatlyklary bilen tanışdy. Ýerde din janmak üçin amatly bastyrmalar, güňüzä injamlaşdyrylan şagylar üçin oýun we sport meýdançalary, futbol, voleybol we basketbol oynamak üçin meýdançalary ýerleşdirilipdir. Şagylaryň din janmak üçin otoglaryň oňsy, hyzmat edýän işgärler üçin ýaşaş otoglary, saglyk nokady we tir kömek gullugy üçin bastyrmalar gözeňde tutulypdyr. Suwa düşmek üçin ýetlenilen dolagyň golaýyny ýeňiş çalçylýan bina gurnalypdyr. Tomutky suwa düşýän mögsümde
karat edişini okudu ve hukukçuluk gözükçülük için 2 tane gözükçülük dini Sügdan okudu. 160 uluk için avtodrolgu var. Bir karar devletimizin bagtiyarlık döwrüniň şadiyan çağlarının çıkışları, yüzüp gelen körpe nesillerin dürüdleyen mümkünçülükler, himme taraplayın tağlaşıkı ötmek ve boş vaktlarını şahatlıklı geçirmek uğruna dürüdleyen mümkünçülükler için mehriban arkadağımda aydılayan alkışların hinat olup yanlarını. Döwlet daşlarymyz toplumyň çägine ýerleşdirilen tomutky çaýhanalary, ady garytlar dükanyny, göýüň kenarynaky toplumyň birinji bölegindäki oýun we sport meýdançylary tinledi. Suwda din jalşy guramagyny ýetlerilen mümkinçiliklerden tanşyp, körpeleriň suwa düşüşlerini sinetdi. Körpeler uly şatlyk şowkuny bilen täze din jalşy bolanyň mümkinçiliklerini peýdarandylar. Olar hormatly prezidentimizi uly ruhlantyk bilen mübareklediler. Körpeleriň şadiýanlygy, bilint ruhy, ýurdumyzda körpe nesilleriň himme taraplayyn sazlaşyk ötmegi, çağlaryň din jalşy mewsümini şadiýan hemde gyzykly geçirmekler üçin düredilen mümkinçilikleri bolan çoňur hoşallygyna alamatlanyrdy. Munyň özi bir karar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüne çağlar hakyna galadanyň döwlet siýasatynyň mühim ugurlarynyň birini öwrülendigini aňladýar. Ýurdumyzyň bagtiyar nesilleri öýler üçin edilýän arada hoşallygyň şany hökümini gowy okap, ýürüdilýän dertleri netijeli öýleşdirýärler. Şeýle hem bagtiyar çağlar wagtlaryny şadýan hemde gyzykly geçirip, öýleriniň göňül seýinýärlerini ile alýarlar. Soňra mehriban arkadagymyz köýüň kenaryna çağlar üçin ýetlenilen otoglara baryp gördi. Hormatly prezidentimiz çağajyklar bilen gurrundaş bolup, olaryň din jalşy mewsümine meşgullanýan işler bilen gyzyklandy. Şadiyan çağlar ýurdumyzda bagtiyar nesiller üçin düredilen şertlere özleriniň hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýagtylyk Nurçaýdyňyz bu ajaýyp kenary siziň aladağynızdan görüzgör ýer zamana. Eziz ýurdum bagtiyarlyk meskeni, gören hayran ötüşleriň badyna, ýüreklerde söýgü ýüze ýylgyryş alkyş aýdýar arkadagyň adyna. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň dürli künjeklerine döredilen medeni din jalşy merkezlerine, sport we tagaldyş toplumlaryna ötüp gelýän ýaş nesilleriň öz ukyplaryny açyp görkezmekleri üçin ähli zerur mümkinçilikler üpsedilýär. Bolsa, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna alınıp bolýan işlerde çağlaryň taýyşly ötmegi bilen baglanyşly meseleleriň mühim orny ýelýändigini has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Ýakymly howa gurşugy, suwun arasalygy, suwa düşülýän ýerleriň awadanlaşdyryşy we suwda dürli oýunlara meşgul bolmak din jalşyň esas şertleri bolup durýar. Şeýle hem ol şäherden uzak bolmadyk ýerde tebigatyň ajaýyplyklaryna fin etmäge mümkinçilik berýär. Bir ýerde hemmeler şol sanyna toparlaýyn we maşgala bolup din jalýanlar üçin hem ähli zerur şertler, amatlyklar döredildi. Soňra mehriban arkadagymyz köýüň ýurdumyzyň Senagat we Gurulşyk Önümçüligi ministrligi tarapyndan gurnalan bölegine tarap urady. Bir ýerde mehriban arkadagymyzy bagtiyar nesiller, şadiýan aýdyn taýlar we joşgunly tanslar bilen garşyladylar.
Köylüň bu böleginde yerleşýän bastyrmalaryň, desgalaryň injamlaşdyryşy, bizik aýratynlyklary hemde din jalşy üçin döredilen şertler bilen tanışyp, mehriban arkadagymyz güýük dolaklaryň dörediilmegine we onuň ekologiýa derejesiniň saklanmagyna aýratyn ünsçekdi. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz tuğun kenaryna din jalşy guramak, fiýagatçylygy ösdürmek, şapahana işini kämilleşdirmek babatda dünýäniň ýöňdebarçy tejribesini öwrenmegiň we ýurdumyzda bu ýolgamy ösdürmekde iň kämil usullary peýdalanmagyň zerurdygyny belledi. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda ýurdumyzda körpe nesilleriň bagtyarlygy, olaryň hemme taraplaryň sazlaşykly ösüş üçin ähli zerur şertler üpçünedilýär. Bu işlerin değiştirizde alınıp barılmagy, üpsünedilýän mümkinçilikleriň öten halkara ülünlerine laýyk gelmegi bilen baglanşyk meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Munyň özi bagtyar çağalygyň watan hökümine karar edilen Türkmenistanyň ösüşiniň ähli urlar boýunça ýokary görkezleri nazarlaýanynyň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Şeýlek hem ýurdumyzda tagdyn durmuş ýergileriniň berkitilmegine, köpçüliklerin beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürülmegine mühim ähmiýet berilýär. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesilleriň berk bedenli, tagdyn we bilint ruhly bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Günüden güni mehriban arkadagymyň tagallaty bilen durmuşa geçirilýän giň göçleri özgörtmelerde nesil terbiýesine, ýaşlaryň watan söýji, rehmetser bolup ýetişmeklerine aýratyn ähmiýet berilýär. Bu ýogurda alınıp barýan işleriň halkara derejesinde karar edilmegi, Türkmenistanyň dünýä ýüzüne kawraýynyň bilinde galmagyny we ýurdumyzyň bagtyar çağalyň watan hökümine derejesiniň bir karar bolmagyny şertlendirýär. Bagtyar nesiller bir ýerde döredilen şertler, şeýlek hem din jaşdolarynyň öýlerini ýaranlygyny uly şatlyk bilen bellediler. Hemde mehriban arkadagymda ajaýyp mümkinçilikler üçin öýleriniň bu ýysançlaryny beýan etdiler. Salam mehriban arkadagymyz, çağalaryň sagdyn bolup ýetişmegi üçin siz ähli mümkinçilikler döredip berýärsiňiz. Mehriban arkadagymyz, şu açyp beren din jaş merkeziň üçin köp sag bolsun aýýar. Mehriban arkadagymyz, siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak tutýan tutumly işleriňi elmi damara wajalmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Sag bol beýik zamanaňyz, sag bol beýik döwrüňiz. Arkadagymyz alkyş size, arkadagymyz şöhrat size, arkadagymyz alkyş size, arkadagymyz şöhrat size. Soňra mehriban arkadagymyz çağalaryň din jaş otoglaryna baryp gördi. Hormatly prezidentimiz bu ýerde çağalaryň wagtlaryny gyzykly we şadyan geçirmekler üçin döredilen şertler, mümkinçilikler bilen gyzyklandy. Mehriban arkadagymyz wagtlaryny şadyan we peýdaly geçirýän bagtyar çağalara özüniň ajaýyp sowgatlaryny gowşurdy. Hormatly prezidentimiziň çağalar babatyna alyp barýan oňyn fiýadaty, özüp gelýän ýaş nesiliň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kadalaryna hemde ýurdumyzyň halkara borçnamalarynyň düzgünlerine laýyklykda hemme taraplaryň beden, intellektual, ruha, ahlak we durmuş taýdan ösüşiniň höwetlendirilmegine ýardam edýär. Altyn köýüň kenaryna döredilen din jaşdolaryny wagtlaryny şadyan hemde gyzykly geçirýän çağalar bu ýerde döredilen dürli gurnuklaryň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanýarlar. Olara bir ýerde suwa düşmek, sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak, şeýlek hem dürejlik hemde çeperçilik ukyplaryny açyp görkezmek ornuny düredilen şertler üçin tüý sürekden çykýan hoşallyklaryny aýdýarlar. Munyň özi ýurdumyzda bagtyar nesilleriň sagdyn, ruhynyn we hemme taraplaryň sazlaşykly ösmek ornuny zerur mümkinçilikleriň üpçünedilýänligini aýdynlygy bilen eşgär edýär. Şeýlelikde şäheriň din jaş düzüminiň üstü täze toplumy ajaýyp din jaşlygy bolan ýeterli. Altyn köýüň kenaryna dürdilen din jaşlygyny ýurdumyzyň içeri işler ministrligine degişli desgalar toplumy emele geldi. Muň özi ýurdumyzda din jaş düzümini ösdürmek boýunça başy-başlygynyň tutumlary ministrligiň düzümleriniň işiň gatnaşýanyny alamatlandyrdy. Ýeri bilen aýtsak bu ýerde ýurdumyzyň nebitga toplumynyň hünärmenleriniň hem iş ýerleriniň gatnaşmagyna gurulan döwrübap din jaş tagalçy desgalarynyň bardygyny bellemeli. Ýokary derejeli din jaş hemem saglygyň berkitmek üçin zerur şertler özüne jemleýän bu toplum häzirki zamanyň ösen taraplaryna laýyk derejede enjamlaşdyryldy. Muň özi arkada prezidentimiň ýol başlygy bilen alyp barýan işleň toplumlaryň häsiýeti ebolýanynyň nowatdaky subutnamasy. Aşgabat hormatly prezidentimiň ýol başlygyny Türkmenistana ýaýwanlaryny ägurt uly özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň baş nyşany halkymyzyň bu ýysanjy bolup durýar. Bu ýerde halkymyzyň hoş niýetli goňşulyk, dostanylyk hemem myhmansyýarlyk ýaly gadymy milli däpleriniň beýany jemlenenler.
Altın Kölüň ýakatyna açylan täze din jaşlygy Mehriban paýtagtymyzyň ýyl ýazygyna ýene bir nurana sahypany ýazdy. Aşgabat şäher häkimligi Gurulşyk we Binagarlyk ministrligi hemem Fenerbaşy telekeçe birleşmesi Altyn Kölüň kenaryna gurulmagy meýilleşdirilýän desgalaryň tasamalaryny taýýarladylar. Tasamalaryň kataryna durmuş binalaryň, kotejlaryň, çaýhanalaryň, sowda merkezleriň, ýaht klubynyň, mehmanhanalaryň, fitness zalarynyň, hemem ýapyk görnüşli howuzlaryň, restoranlaryň, çaýlar üçin oýun meýdançylarynyň, sport meýdançylarynyň, açyk awtodrolaryň, akwaparklaryň, medeni çäre geçirilýän ýerleriň, velosipedleri kärenetine berilýän nukudyň, hemem ulug sürülýän ýoldan, feýilgähliň, saruýynyň, kenaryaky gaýyk durulasynyň, sowda nukatlarynyň birnäçe görnüşleri bar. Bu ýere ýygnanlar Altyn Kölüň kenaryna gurulmagy meýilleşdirilýän desgalan görnüşleri hemem aýratynlyklar bilen tanışdylar. Soňra hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň minister kabinetiniň başlygynyň ornatalarynyň hemem harby we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barylýan işleň ýagdaýy, milli kanunçylygynda mundan belägem kämilleşdirmegiň ugrulary bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Hemem bu urdu öňdürýän aral maslahat açyldy. İş maslahatynyň başynda hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýewiň hatabatyny dinledi. Vice-premier döwlet başlarymyzyň Daşoğuz hemde Balkan vilayetlerine boljak iş saparlaryna görülýän taýýarlyk işleri, şonuň ýaly beýik vilayetleriň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barylýan mögzümleriň obagjyk işleriniň depkinleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň obagjylygyny ösdürmek, bu ýurda ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli durumşa geçirmek işlerine ýören jogapkärçilikli we himmet taraplanysatsa çemilişilmeligini beledi. Döwlet başlarymyzy gallarygynyň alınıp barylşy bilen gyzıklanyp, mögzümiň guramaçylykly geçirilmeginiň ýetişdirilen hatalyň ýetkisi ýygnanyp alınmagynyň döwrüň möhüm wezipesligini bellemek bilen bu wagtda vice-premiere anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiziň belleşýäli tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklar öýüz wagtyna geçirilmeliler. Mögzümde işleýänler üçin degişli sowda we medeni hyzmatlar ýokary derejede gurulmalylar. Teňkalaryň büýükdençli işini öpüşetmek maksady bilen teňka awatlaş toparynyň tazaşly işi ýola goýulmalylar. Gallarygy bilen bir hatarda beýleki meýdan işlerini agreten kadra laýyk derejede alyp barmagyň wajypdygyny çekip, hormat prezidentimiz bu işleri ýokary derejede guramak babatda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem iş maslahatynyň başynda Milli Parlamentiň ýolbaşçy Mehmedowa mejlisiň 6-njy çağılşynyň şenme güni geçiriljek 10-njy maslahatyna görülýän taýýarlyk işleri barada habar berdi. Bellenşýäli bir maslahatda deputatlar ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyny kämilleşdirmek, milli ykdysadymyzyň dürli gollary boýunça täze kanunlary işläp taýýarlamak boýunça ýöňde durýan wezipeleri ara-ara maslahat açarlar we olary ýerine ýetirmegiň anyk ugrulary ketitlener. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň kanunçylygyny mundan meýlekde kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi. Şunun bilen baglanykda milli ykdysadymyzyň ähli ulgamlaryna amala aşyrylýan giňmeçli işler kanunçylyk taýdan berkitilmeliler. Döwlet başlarymyz bu baradaky gurulmagy dowam edip, milli parlamentiň işine häzirki zamanyň ötün tejribeleriniň we täsir usullaryň işin ornaşdyrylmalygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň mejlisiniň 6-njy çağılşynyň 10-njy maslahatyna garaljak meseleleri, ular boýunça kabul ediljek çözgütlere möhüm ähmiýet berilmeligine ünsüjekdi. Munun özi milli kanunçylygyň kämilleşdirilmegi babatda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli durumşa geçirilmegine aýratyn möhümdir. Hormat prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Şugun hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow iş sapary bilen Daşoğuz vilayatyna urdy. Bu ýere urmak üçin hormatly prezident paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Hormat prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, bu ýerden iş sapary bilen Daşoğuz vilayatyna tarap urdy. Asalymdan döwlet başlarymyzyň uçary Daşoğuz şäheriniň halkara howa menziline gelip goňdy. Bu ýerde hormat prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlar garşadylar. Hormat prezidentimiziň Daşoğuz vilayatyna iş sapary dowam edýär. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namaty bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe Aşgabat şäheriniň Demirgadagynaky Kölüň kenaryna häzirki zaman deň jaşy dolagyny döretmek, bu dowrukda ekologiýa şertlerini hemem gowrandyrmak, Kölüň kenaryna deň jalmak üçin iň amatly ýerlerden birini urmak maksady bilen şeýle-de şäheriň ýaşaýjylarynyň hemem mehmanlarynyň deň jalmak üçin döredilýän giň mümkinçilikleri göz öňüne tutup Türkmenistanyň prezidenti karara çekdi.
resmi näme laýyklyqda Aşgabat şäheriniň Demirgadagyndaky köl altyn köl ýyly atlandyryldy. Giňerinde ýaglanýan sport bäýatçylary ýokary netijelerini gadanylmagyna ýardam berýär. Paýtagtymyzda hemem ýurdumyzyň welaýatlaryna ýaglanýan bäýatçylar burdaky üstünliklerini ýokardan görkezýär. Ýurdumynyň çar günjüne giňerinde ýaglanýan sport bäýatçylary ýokary okanatlyga wetsenni. Olara durly ýaşdaky türgünler işçän gatnaşdylar. Bugün Türkmenistanda sport ile meşgul bolanýanlaryň sany has artdy we oň jemgyýetdäki ähmeti we wajipligi ýokarlandy. Milli sportu ösürmeň we jemgyýetde sağlam durmuş ýerlerini berkitmeň strategiýasynyň baş maksady sport hemem beden terbiýe bilen meşgul bolan adamlaryň aýratyny çağlaryň ýetkinjekleriň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Şoň bilen baglyk taýdalarna hormat prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda üstünlikli amal aşyrlayan saglyk döwlet maksatnamasynyň netijelegi barada aýratyn bellemek gerek. Döwletimiz häzirki sport sagalyş düdüminiň ýeňildilmegine kimde halkary ölçeglerine kybap gelmegine ägir türlü serişde gonukdurýar. Sportun sagdynyň we güç guwatyň çeşmesligini ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygdarly artýanyny bellemek gerek. Çünki sport bilen ýygdarly meşgul bolmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruhlanat bolmagyna, şeýle-de oň dörüjülük işine oňyn täsir edýär. Giňerinde geçirilen ýaşlar atnaşanlar özleriniň başlanıklaryny görkezmäge dolu mümkinçilik aldylar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 15-nji iýunda saat 20-den 16-njy iýunda saat 20-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkın ulaýatyna Alkemburtly howa alyp Demirgazyň hukumatynyň teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 21-26 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus ysy. Kenar taraplaryna 31-36 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyny Alkemburtly howa alyp Demirgazyň hukumatynyň teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 22-27 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna Alkemburtly howa alyp Demirgazyň hukumatynyň teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 22-27 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna Alkemburtly howa alyp Demirgazyň hukumatynyň teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-25 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Daşawy welaýatynyň Alkemburtly howa alyp Demirgazyň hukumatynyň teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-25 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda Üýtge Alkemburtly howa alyp Demirgazyň hukumatynyň teleskopda 9-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 25-27 gradus maýl gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 16-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Mähriman adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe aty watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolan edilýär.